Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Hormatly musulman doganlar, bu dersimiz La ilahe illallah kelimeti tevhid baradaki 4-nji dersimiz. Tevhid baradaki 2-nji dersimizde La ilahe illallah'ın manisi barada durup geçtik. La ilahe illallah'ın tevhidin asıl ve esasi manisi näme diýmek? Allah Taala'dan başga hak ilah yok. Ya da Allah'dan başka ibadete haklı ilah yok diýmek diýdik. İki görünüşde de aýdyp bileriz. Bu dersimizde musulman doganlar La ilahe illallah'ın kelimeti tevhidin giňişleýin manisi barada durup geçeriz. Haçanna biz La ilahe illallah diýip Allah Taala'ny birlämizde diňe bir Allah Taala'dan başka ibadete haklı ilah yok diýip goýmaýas. Yani La ilahe illallah'ın manisi diňe bir Allah Taala'dan başka ibadete haklı ilah yok diýmekden ibaret däldir. La ilahe illallah'ın manisi musulman doganlar has giňdir. Çünkü tevhid İslam'ın asli. Ahli peygamberlerin insanlara ilkinci öwreden sözü kelimeti tevhiddir. Beýik sözdür. Manisam uludur. Inni tevhidin La ilahe illallah'ın içine nämeler giriýär? Biz musulmanlar La ilahe illallah diýemizde Allah Taala'ny Rabblikde, yani rububiyetinde, uluhiyette, yani ibadetinde ve at ve sıfatlaryny birleýäs. Alimlerimiz şu meseleni musulmanlaryň gowy düşünmekleri üçin tevhidin kısımları diýip üçe bölüp düşündiripdirler. Yani rububiyet tevhidi, uluhiyet tevhidi, isim ve sıfat tevhidi. Bu dersimizde musulman doganlar tevhidin giňişleýin manisi bolan tevhidin 3 kısmı barada, yani 3 bölümü barada gurrun ederiz inşallah. Şu mesela gowy düşünmedik kişiler, musulman doganlar şirkin nämedigine dogry düşünüp bilmeýärler. Çünkü tevhidin tersi şirktir. Tevhide gowy düşünmän şirke düşünüp bolmaýar. La ilahe illallah'ın kelimeti tevhidin içine girýän 3 mesele musulman doganlar, birincisi Allah Taala'ny rububiyetine birlemektir. İkincisi Allah Taala'ny uluhiyetine birlemektir. Üçüncüsü Allah Taala'ny at ve sıfatlaryna birlemektir. Indi buların näme diýmekdigini ýeke-ýeke açıklasak, Allah Taala'ny rububiyetine birlemek diýmek, rububiyet sözü musulman doganlar Allah Taala'ny Rabb adyndan gelýär. Yani rububiyetine birlemek diýmek, Allah Taala'ny Rabblikde birlemek diýmekdir. Misal üçin yaratmak, öldürmek, diriltmek, rızık bermek, şifa vermek, alem jahan dolandyrmak, çağa bağış etmek, dogry ýola hidayet etmek, cennete salmak, cehenneme salmak, şu işleri ehlisi bir Allah Taala'nın öz elindedir. Allah Taala'dan gaýry yaradyjy ýokdur. Allah'dan gaýry rızık berjek, çağa bağış etjek, şifa berjek ýokdur. Allah'dan gaýry hidayet berip biljek, dogry ýol berip biljek ýokdur. Alem jahanyň eýesi, alemler dolandyryp duran yeketek Allah Taala'dır. Ene şoňa musulman doganlar Allah Taala'ny rububiyetine, Rabblikde birlemek diýilýär. Şu işlerin ehlisi kimin elinde? Bir Allah Taala'nın elindedir. Bunun sonra musulman doganlar diňe yaradyja mahsus işleri yaradylan zatlardan bilmek bu şirkin bir görnüşüdür. Fatiha surasının 2-nji ayetinde Elhamdülillahi Rabbil alemin diýäs. Hamdu sena alemlerin Rabbi bolan Allah'a mahsustur. Alemlerin Rabbi diýäs. Alemlerin Rabbi yani jinlaryň, insanlaryň, haýwanlaryň, canly jansyz näme bolsa ähli zadyň yeketek yaradyjysy, eýesi, rızkyny berip duran, alem jahany ýeke özi dolandyryp duran diýmekdir. Fatir surasının 3-nji ayetinde Allah Taala diýär: "Hel min halikin gayrullahi yerzuqukum mine's-semai wal-ard, la ilaha illa hu." Allah'tan gaýry gökden we ýerden size rızık berýän yaradyjy barmy? Ondan başga hak ilah ýokdur diýär Allah Taala. Kur'an-ı Kerim'in musulman doganlar başyndan soňra çenni kän ayetlerini Allah Taala'nın rububiyetini yeketek Rabblyk barada düşündirilýär. Bu barada kän ayetler bar. Diýmek musulman doganlar rububiyet tevhidi diýmek Allah Taala'ny Rabblikde birlemek diýmekdir. Allah Taala'ny diňe Allah Taala mahsus işlerde birlemek diýmekdir. Emma şu ýerine gowy düşünmeli musulman doganlar Allah Taala'nın diňe rububiyetini kabul etmek, yani ähli zadyň yeketek yaradyjysy Allah'dır diýip inanmak imanly we tevhidli bolmak üçin yeterli däldir. Mekke müşrikleri hem Allah Taala'nın rububiyetini, ähli zadyň yaradyjysydygyny, ähli zadyň rızkyny berip duranlygyny, alem jahanyny dolandyrýanlygyny kabul edýärdiler. Emma Kur'an-ı Kerimde Allah Taala olary müşrik diýdi. Bu barada musulman doganlar dersiň soňunda aýratyn hem gurrun ederiz. Tevhidin 2-nji kysmy musulman doganlar Allah Taala'ny uluhiyette birlemekdir. Uluhiyet sözü musulman doganlar ilah
sözünden alınanlar. İlah diýmek özüne ibadet edilýän diýmekdir. Ýani uluhiyet tawhidi diýmek musulman doganlar Allah Taalany ibadetde birlemekdir. Haçan Allah Taalany ibadetde birlediğimiz bolýa? Eger şärik goşman, şirk getirmän, yeketek Allah'a ibadet etsek, şonna Allah Taalany ibadetde birlediğimiz bolýa. İbadet bolan hiç bir amaly mahluk üçin etmek bolmaýa. Yaradylan zatlara ibadet etmek bolmaýa. Ibadet musulman doganlar käbir kişileriň pikir edişýäldiňe namazdan ibaret däldir. Misal üçin namaz ibadet, oraza ibadet, Allah Taalany zikir etmek ibadet, janyny gurban etmek ibadet, tawaf ibadet, doga dilegem ibadetdir, ruku we secde ibadetdir. Kalbyň ibadeti bardyr, ýüregiň ibadeti bardyr. Bir Allah'a tawakkallik etmek, bir Allah'a bil baglamak, Allah Taalany gowurmak, Allah Taaladan gorkmak, eden ibadetini Allah Taala üçin ihlas bilen etmek musulman doganlar bulara kalbyň ibadeti diýilýär. Bir kişi Allah Taala üçin etmeli ibadetini yaradylan zatlardan biri üçin etse, yani yaradylan zatlara ibadet etse, Allah'a şirk koşan müşrik bolýar. Çünkü Allah üçin etmeli ibadeti mahluk üçin etse, şol mahluky ilahleşdirdiği, hudaýlaşdyrdygy bolýar we şol zady Allah Taala deňidigi bolýar. Şonuň üçin Allah Taaladan gaýry hiç bir zada ibadet etmek bolmaýar. Ne peýgambere, ne perişte, ne agaja, ne daşa, hiç bir zada. Hatta ibadet bolan bir zady, yekece bir zady, hemmesini del, Allah'dan gaýry hiç bir barlyga sarp etmek bolmaýar. Hatta ınsır musulman doganlar ibadet bolan bir amaly, ibadet niyeti bilen dälle, başka niyet bilenem yaradylan zatlaryň öňünde etmek bolmaýar. Misal üçin ruku, secde aslında ibadettir. Emma bir kişi men sile hormat üçin başka bir kişe ruku, secde etjek diýse, İslam'a göre bolmaýar. Ya da başka bir misal, kabra dogry, surata dogry, heykele dogry namaz kılmak bolmaýar. Sebäbi daşyndan görende şoňa ibadete meňzeýär. Ya da musulman doganlar tawaf ibadetdir. Musulmanlar diňe Käbäň daşyna Allah Taalanyň razylygy üçin tawaf edýärler. Biri gidip kabrlaryň daşyndan 7 gezek aylansa günahkar bolýar. Ya da musulman doganlar tarihten ta şuna çende insanlaryň en köp şirke düşýän meselesi doga dilek meselesidir. Doga dilek etmek ibadetdir. Biri dilek bilen ölülere ýüzlense, ölüleri kömege çağırsa, ibadet bolan doga dilegi Allah Taala'dan başkasyna ýüzlenip edenli üçin şirke düşýär. Namaz Allah üçin, orazasy Allah üçin, sadakasy Allah üçin, emma gelýär dilek etjek bolsa, plan ewliya yetiş diýip ýa-da gaýtarmyş ata gaýtara wer diýip ewliyalara ýalbarýar. Özü bilip ýa-da bilmän dilek etmekde şol ewliyany musulman doganlar Allah Taala deňidigi bolýar. Ýani şu hereketiniň arkasynda musulman doganlar Allah doga dilegi bilen ýüzlenip ýalbarsaňam bolýar, ölüleri kömege çağırıp ölülere ýalbarsaňam bolýar diýen batıl şirk bolan inanç ýatyr. Diýmek musulman doganlar Allah Taalany uluhiyetde birlemek, Allah Taalany ibadetlerimiz bilen birlemekdir. Yeketek Allah Taala ibadet etmekdir. Ve Allah'tan gaýry hiç bir zada ibadet etmezlikdir. Ve bu bizim yaradılmamızın asıl maksadıdır. Yani Allah Taala kulluktur, Allah Taala ibadettir. Zariyat surasının 56. ayetinde Allah Taala diye: "Ve ma halaqtul cinne vel insa illa liya'budun." Men jinleri ve insanlar diňe maňa ibadet etsinler diýip yaratdym diye Allah Taala. Nisa surasının 36. ayetinde Allah Taala diye: "Ve'budullaha ve la tuşriku bihi şey'a." Allah'a ibadet edin ve ona hiç bir zady şärik goşmaň diye. Fatiha surasının 5. ayetinde namazın her rekatında okuýas: "İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in." Ya Rabbi biz diňe sana ibadet edýäris we diňe senden yardım medet dileýäris diýäs. Peýgamberleriň ta birincisinden ahyrkysy bolan Muhammed sallallahu aleyhi we selleme çenni insanlara, ümmetlerine birinci bilen öwreden zady yeketek Allah Taala şärik goşman ibadet etmek boldy. Nahl surasının 36. ayetinde Allah Taala diye: "Ve laqad ba'asna fi kulli ummetin rasulan en i'budullaha ve ijtanibut tağut." Bir Allah'a ibadet edin ve tağutlardan, batıl ilahlerden, insanların özlerinin ilahleştiren zatlarından daş bolun diyen buyruk bilen her ümmete peygamber uğrattık diye Allah Teala. Demek musulman doganlar uluhiyet tevhidi Allah Teala'ny ibadette birlemektir. Allah Teala şärik goşman yeke özüne ibadet etsek, şonna Allah Teala'ny ibadette birlediğimiz bolýar.
Ve tevhidin musulman doğunlar la ilahe illallah'ın asıl ve esası manisi uluhiyet tevhididir. Yani Allah'dan başka hak ilah yok, Allah'dan başka ibadete haklı ilah yok demektir. Adamzat tarihinde musulman doğunlar şirk dileyen güne köplenç ibadette bolupdur. Şirk getiren insanlar Allah Teala'nın rububiyetini, yaratıcılığını kabul edipdirler. Emma ondan sonra öz düşüncelerine göre Allah Teala yakin bolmak için Allah bilen öz aralarına aracılar koyup şolara sığınıpdırlar. Şolara Allah Teala şerik koşupdurlar. Emma musulmanlar aracısız gönü Allah Teala ibadet edýärler, gönü Allah Teala yalvarýarlar. Tevhidin musulman doğanlar 3. bölegi Allah Teala'nın at ve sıfatlarını birlemektir. Rabbimizin Allah Teala'nın güzel atları var, pak sıfatları vardır. İsim ve sıfat tevhidi musulman doğanlar Allah Teala'nın Kur'an ve sünnette bize haber veren at ve sıfatlarına doğru iman etmektir. Misal için Allah Teala'nın El-Kadir, Es-Sami', Er-Rahman, Er-Razzaq yalı atları var. Sahih hadislerde gelişi yali Allah Teala'nın 99 sany adi bize öwredilipdir. Ve Allah Teala'nın musulman doğanlar sıfatları var. Rabbimizin sıfatları var. Misal için kelam sıfatı, gürleşmek sıfatı, Rabbimizin yüz sıfatı var, Rabbimizin didarı var. Cennetilere nesip etjek en ulu nimet Rabbimizin didarını, yüzünü, cemalini görmek. Rabbimizin yüz sıfatı var. Rabbimizin musulman doğanlar ulu sıfatı var. Ehli zattan üstün ve yukarı bolmak sıfatı. Rabbimizin görmek, eşitmek sıfatları var. Başka da Kur'an'da ve sünnette bize öwredilen Allah Teala'nın sıfatları var. Allah Teala'nın musulman doğanlar at ve sıfatlarını birlemek, at ve sıfatlarına doğru iman etmek için Allah Teala'nın Kur'an ve sünnette gelen atlarını ve sıfatlarını teşbihsiz, tekhifsiz, temsilsiz, ta'tilsiz, tahrifsiz kabul etmek bilen mümkündür. Kafirleriniz bu sözleri birinci gedek eşitýäňiz, bu näme diýmek diýýänsiniz? Biz ehli sünnet musulmanlar Allah Teala'nın at ve sıfatlarını teşbihsiz kabul edýäs, ýagny mahlukata benzetmeýäs. Tekhifsiz kabul edýäs. Yani nähileklik barada sorulmaya, gurlanılmaya, nähileklik sorulmaya, nähilek diýilmeye, nähileksiz kabul edýäs. Temsilsiz kabul edýäs. Misal bermeýäs. Ta'til, yani Allah Teala'nın Kur'an ve sünnette gelen at ve sıfatlarını inkar etmeýäs ve tahrifsiz kabul edýäs. Tahrif näme musulman doğanlar? Allah Teala'nın Kur'an ve sünnette gelen at ve sıfatlarını özleriçe batıl yanlış maniler berip manisini ütgetmek. Ta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den başlap ondan sonra sahabeler, tabi'inler, etba'at tabi'inler, ahli sünnet mezhep imamlarımız, hadis imamlarımız, ahli hadis Allah Teala'nın Kur'an ve sünnette gelen at ve sıfatlarını ine şul esasını kabul edipdirler ve tasdik edipdirler. Ve doğru yoldan adaşan fırkalar yalak Allah Teala'nın at ve sıfatları hakkında tartışmanırlar, cedel etmendirler, dava etmendirler. Ama doğru yoldan adaşan fırkalar çıkıptır Allah Teala'nın at ve sıfatlarını öz kellelerine ora düşündürüpdürler. Kafirini kabul edip kafirini inkar edipdirler. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de A'raf suresinin 180. ayetinde diýär: "Velillahil esmaul husna fad'uhu biha." Allah Teala'nın gözel atları bardır. Şolar bilen Allah'a dilek edin diye. Şura suresinin 11. ayetinde Allah Teala diýär: "Leysa kemislihi şey ve huves-semi'ul basir." Onun menzeşi yoktur ve ol Allah Teala eşiducudur ve görücüdür diye. Yani bize Allah Teala şu ayette özünün sıfatlarını haber veriyor. Özünün görýänligini ve eşidýänligini haber veriyor. Emma ön yandan diye onun menzeşi yok diye. Bir kişinin kellesine şeýle pikir gelmek mümkün, şeytan vasvasa vermek mümkün. Biz bunu kabul etsek, eşidýär we görýär diýip kabul etsek, Allah Teala'ny mahlukata menzetdigimiz bolmaýarmy diýip vasvasa düşmek mümkün. Allah Teala näme diýär? Onun menzeşi yoktur diye. Allah Teala'nın görmekligi we eşitmekligi Allah Teala'nın öz şanyna, öz Rabbligine laýyk sıfatlardır. İnsanın sıfatları özüne değişlidir, çäklidir. Emma Allah Teala'nın sıfatları kamildir, kemsizdir. Rabb Teala'nın özüne mahsustur. Şonuň üçin näme diýäs? Leysa kemislihi şey. Onun menzeşi yoktur. Galan sıfatlarım şeylidir. Nisa suresinin 164. ayetinde Allah Teala diýär: "Ve kellemallahu Musa teklima." Allah Teala Musa aleyhisselam bilen gürleşdi diye. Demek Rabbimizin musulman doğanlar kelam, gürleşmek sıfatı var ve bu sıfat Allah Teala'nın özüne mahsus, şanına layık sıfatıdır. Kur'an-ı Kerim'de tevhidi açıklayan, Allah Teala'nın birliğini açıklayan surelerimizin biri, köpüýümiz bu surany bilýäs, İhlas suresidir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. Ayt ol Allah birdir. Allahus samed. Allah
Samettir. Hiç bir zada mätäş däldir. Ähli zat ona mätäşdir. Lem yelid we lem yulad. Dogurmady we dogurulmady. Ve lem yekul lehu kufuven ahad. Onun deňi taýy meňzeşi yoktur diye. Ähli sünnetin ulu imamlarından Nuaym bin Hammad el-Khuzai el-Merwazi. İmam Bukhari'nin şeyhlerinden biri. Özü hem Merwazi, Mervli, Mardan Nuaym bin Hammad rahimahullah näme diye. Men şebbahallaha bi halqihi faqad kefer. Kim Allah Teala'nın mahluqa meňzese kafir bolar diye. وَمَنْ أَنْكَرَ مَا وَصَفَ اللّٰهُ بِهِ نَفْسَهُ فَقَدْ كَفَرْ. Kimde kim Allah Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de özünü sıfatlandıran bir sıfatını inkar etse ol hem kafir olur diye. وَلَيْسَ مَا وَصَفَ اللّٰهُ بِهِ نَفْسَهُ تَشْبِيحًا. Ve Allah Teala'nın özünü sıfatlandıran sıfatlarına teşbih yoktur. Allah Teala'nın mahluka menzetmek yoktur diye. Bunu kime karşı diye? Bid'atçılara karşı. Doğru yoldan adaşan isim ve sıfatta öz fikirlerini öňe süren toparlar bolupdyr, şolara karşı diye. Çünkü olar näme diýerler? Biz Allah Teala'nın Kur'an we sünnetde gelen şu sıfatlaryny kabul etsek Allah'ı mahlukata menzetdiğimiz bolýar diýerler. Şonuň üçin ya gonu inkar edýärler ya da başga mani berýärler. Şeýdip tahrif edýärler, bozýarlar manisyny. Şonuň üçin Nuaym bin Hammad näme diýär? "Ve leysa ma wasafa Allahu bihi nefsuhu teşbihan." Kur'an we sünnetde Allah Teala'nın özüni sıfatlandıran sıfatlaryny kabul etmek teşbih däldir. Allah Teala'nın mahlukata menzetmek däldir diýär. İmam İbn Abdülber rahimahullah diýär: "Ahlus sünnetu mucmi'un ala'l iqrar bis-sifatil waridati kullaha fi'l Kur'an we sünneti vel iman biha ve hamliha ala'l haqiqati la ala'l majaz." İmam İbn Abdülber diýär: Ahlü sünne vel cemaat Kur'an ve sünnette gelen Allah Teala'nın sıfatlarını ikrar etmegi, tasdik etmegi, ona iman etmegi ve olary hakikatine göre, mecaza göre değil, göçme manide değil, hakikatine göre ikrar etmegi bir ağızdan kabul edýärler diye. İlla ennehum la yukayyifuna şey'an min zalika ve la yahudduna fihi sıfatan mahsura. Emma olar yani ahlü sünne vel cemaat la yukayyifuna şey'an min zalik. Allah Teala'nın sıfatlarını nahilekligi barada hiç sat gurlamayalar diye. Nahilek deyip sorulmaya Allah Teala hakkında. Allah Teala'nın sıfatları hakkında. Ve la yahudduna fihi sıfatan mahsuratan. Ya da Allah Teala'nın sıfatlarını bir zat bilen çäklendirip, bir sıfat bilen çäklendirip şeyle beyle diýmeýärler. Çünkü insanoğlunun sıfatları çäkli. Ama Allah Teala'nın sıfatları yaradıcının özüne mahsus. Şonuň üçin ahli sünnet vel cemaat Allah Teala sıfatlar barada şeýle ýa-da beýle diýmeýär. Bu näme musulman dogunur dogry däl, uly ýalňyşlykdyr. Diňe Kur'an we sünnetde gelişýärler kabul edýäs. Görýärmi? Görýär. Eşidýärmi? Eşidýär. Ulu sıfaty barmy? Bar. Yüz sıfaty barmy? Bar. Şundan ibaret. Ondan sonra İmam İbn Abdülber diýär: "Ve emma ahlul bid'i vel cehmiyyah vel mu'tezilatu kulluha vel havaric fa kulluhum yunkirunaha ve la yahmilu şey'an minha ala'l haqiqa." Emma bid'atçı toparlar, Cehmiye'den bolan, Mu'tezileden bolan buların hemmesi ve hariciler olaryň hemmesi diye Kur'an ve sünnette gelen Allah Teala'nın sıfatlarını inkar edýärler ve hakikatyna göre kabul etmeýärler diye. Ve yaz'amuna enne men aqarra biha mushabbihun. Ve öz ýanlarynyň olar näme diýip pikir edýärler? Kim şol Kur'an we sünnette gelen sıfatlary gelişýärler kabul etse ona mushabbih diýip pikir edýärler diye. Yani Allah Teala mahlukata meňzetdigi bolýar diýip özlerçe kabul edýärler diye. Emma Kur'an we sünnette gelen Allah Teala'nın at we sıfatlaryny tasdik edýänlere göre, isbat edýänlere göre, yani ahli sünne vel cemaate göre diye ol ahli bid'at farkalar nafuna lil ma'budi, ma'budi yani yaradıcıyını Allah Teala'nı inkar edicilerdir diye. Çünkü Allah Teala'nın gönü inkar etmen sıfatlarını inkar edýärler. Ve İmam İbn Abdülber rahimahullah diye vel hakku fîmâ qâlehu'l qâilûne bimâ netaka bihi kitâbullâhi ve sünnetu rasûlihi sallallahu aleyhi ve sellem. Ve hak diye ve hakikat ve doğrusu diye Kur'an ve sünnetin diyenini diýenlerdedir diye. Yani Allah Teala'nın ad ve sıfatlar hakkında Kur'an ve sünnette bir zat diýilen bolsa, bize haber verilen bolsa, şonu kabul etmek ve şonu diýmek ana şol haktır diye. Ve hum aimmetul cema'a velhamdülillah. Ve olar bolsa diye ahli sünne vel cemaatın imamlarıdır diye Allah'a hamdlar olsun diye. Selef-i salihin yani sahaba, tabi'in, etba'at tabi'in, 4 mezhep imamlarımız
ahli hadis, ahlisi musulman doganlar Kur'an we sünnette gelen Allah Taala'nın at we sıfatlaryny Kur'an we sünnette gelişi ýaly Allah Taala'nın özüne, şanyna laýyk at we sıfatlar diýip kabul edýärler. We adaşan toparlar ýaly Allah Taala'nın at we sıfatlaryny özleriçe Kur'an we sünnete ters görnüşde düşündiriş bermeýärler. Bu da musulman doganlar isim we sıfat tawhidi barada gysgaça düşündiriş. Dersi jemlesek musulman doganlar haçanna biz musulmanlar la ilahe illallah diýip kelime-i tawhidi aýdamyzda Allah Taala'nın rububiyetine, uluhiyetine, isim we sıfatlaryna birleýäs. Şol üç hususda Allah Taala'ny birlemesek tawhidimiz kamil bolmaýar. Şu zatları gowy öwrenmesek, tawhide gowy düşünmesek, tawhide ters inançlardan özümüzi goramasak, musulmanlaryň akidesi dogry bolmaýar. Allah bolan inanç tawhid kamil bolmaýar. Tawhidi la ilahe illallah'ı kabul ettim diýip, la ilahe illallah'a iman ettim diýip gidip ölülere sığınsak, ölülere yalvarsak bizim tawhidimiz dogry bolmaýar. Ýa-da kafir bidgatçylaryň edişýalak Allah Taala'ny mahlukata meňzedip Allah'a gön çykyp bolmaýar. Sen paçjaň ýanyna gön çykyp bilýänmi? Arada birini goýmaly bolýan diýip paçja bilen Allah Taala'ny deňäp dursa, ol insanyň tawhidi kamil bolmaýar, dogry bolmaýar. Goşuma meňzeş tawhide la ilahe illallah'a ters kän sözler, amallar, ýörelgeler musulmanlaryň içinde görülýär we eşdilýär. Şu zatlardan goranmak üçin, şu ýalňyş inançlardan goranmak üçin musulman doganlar biz tawhidi gowy öwrenmeli. We ýangy musulman doganlar rububiyet barada düşünüremizde diýdik. Diňe Allah Taala'nın rububiyetini kabul etmek, ähli zadyň yaradyjysy, rızkyny berýän, öldürýän, dirildiýän Allah diýip inanmak imanny bolmak üçin ýeke özü ýeterli däldir diýdik. Mekke müşrikleri Peygamberimiz bilen söwüşen, İslama düşmanlyk eden, sahabalar öldüren Mekke müşrikleri Allah Taala'nın rububiyetini kabul edýärdiler. Alem jahany yaradan, rızk berýän, öldürýän, dirildiýän Allah diýip kabul edýärdiler. Emma ondan soňra gidip Allah Taala ibadatda şärik goşýardylar. Butlara ibadat edýärdiler, butlara sığınýardylar. Yunus suresiniň 31-nji ayetinde Allah Taala olar barada diýär, müşriklere aýtdy. Olara sora: "Size gökden we ýerden rızky kim berýär? Eşitme we görmegiňize eýe bolan kim? Ölüden dirini, diriden ölüni çıkaran kim? Alem jahany kim dolandyrýar diýseňiz, diýip aýtsaň, olar näme diýer diýär müşrikler? Allah diýerler diýär. Diýmek musulman doganlar diňe Allah Taala'nın rububiyetini kabul etmek, bir yaradyjy Allah diýmek bilen iman bolmaýar. Ýa-da bir kişiniň uluhiyetine, ibadatine şirk bar bolsa, Allah'tan gaýry başga bir zatlara sığınıp ibadat edýän bolsa, doga dilek edýän bolsa, ol kişiniň hem imani, tawhidi kamil bolmaýar. Ýa-da bir kişiniň isim we sıfat tawhidine ýalňyş inançy bar bolsa, misal üçin Allah Taala'nın mahlukata meňzedip duran bolsa, ýa-da Allah Taala'nın Kur'anyna gelen sıfatlaryny inkar etse, o da imanly bolmaýar, imany we tawhidi kamil bolmaýar. Allah'ın birligine inanýas diýemizde musulman doganlar rububiyette, uluhiyette, isim we sıfatda Allah Taala'ny birlesek, şonda tawhid bolýar, şonda Allah Taala iman dogry bolýar. Biriniň musulman doganlar kellesine şeýle sora gelip biler. Näme üçin alimler tawhidi üçe bölüp düşündiripdirler diýmekler mümkin. Muňa jogap hökümle musulman doganlar her ilimda, akidada, fiqhda, tecwidde, arab diline tapawudy ýok. Alimlerimiz şol ilimleri ummata, halklara öwretmek üçin, öwrenmekleri yeňil bolsun diýip bölümleri aýryp düşündiripdirler. Misal üçin fiqh okan doganlarymyz bilýänler, namazyň farzlary palança, wajipleri palança, sünnetleri palança diýip san bilen öwredilýär. Ýa-da täretin farzı palança, sünneti palança, gusulun farzı palança, sünneti palança, mustahapları palança diýip näme san bilen öwredilýändir. Bölüp bölümlere aýryp fiqhda öwredilýär. Peygamberimiz bize namazy öwretdi, täreti öwretdi, gusuly öwretdi we namazyň, täretin, gusulun we başga ibadetleriň sünnetlerini, wajiplerini, farzlaryny öwretdi. Emma fiqh kitaplarda ýazylşy ýalak Peygamberimiz palança sünneti bardyr, palança farzı bardyr, plan sanakka wajibi bardyr diýip bu şekilde öwretmedi. Ony sonradan alimlerimiz şu meseleleri öwrenip, jemläp, kitaplaşdyryp, bölümlere we bablara aýryp, bölüp ummaty düşündirdiler. Näme üçin? Ummatyň öwrenmekligi, düşünmekligi, ýatlamaklygy yeňil bolmaklygy üçin. Galan ilimlerde de şeýle musulman doganlar, akidede de şeýle, tawhidde de şeýle. Tawhidem alimlerimiz ummaty öwretmek üçin, gowy düşündirmek üçin, insanlaryň zehinine gowy galsyn diýip üçe bölüp düşündiripdirler. Tefsir kitaplarında gelýär, akide kitaplarında gelýär. Köne kitaplarymyzyň hemmesinde Allah Taala'nın isim we sıfaty barada, rububiyet barada, uluhiyeti barada ulamalarymyz düşündirip geçipdirler. Tawhide ähmiýet berilmeýän jemgyýetde musulman doganlar
şirkler, batıl inançlar, hurafalar, batıl ırmlar, İslam akidesine ters batıl inançlar çalt jaýraýandyr. Şonuň üçin musulman doganlar biz näme etmeli? Tawhidi gowy öwrenmeli, gowy öwretmeliler. Elhamdülillahi rabbil alamin.